Türkmenbaşyda haridary köp bolan Günebakar ýagy geçmeýän önümler bilen bilelikde satylýar. Döwlet dukanlarynda ardan bahadan satylan önümiň nirhi alıjylara tas 3 esse gymmada düşýär. 1 litrlik gaby 18 manatdan bahalanýan Günebakar ýagy Türkmenbaşynyň döwlet dukanlarynda satywda peýda boldy. Azatlyň yerli habarçysynyň sözlerine görä satywa çykarylan ýagy diňe başga bir harit bilen bilelikde satyn alyp bolýar. Hususan da 1-nji döwlet dukanynda 1 litr ýag alana bahasy 30 manatlyk Türkiýede öndürilen miwe suw berilýär. Şeýlelikde 1 litr Günebakar ýagy we 1 litr miwe suwy alyja jemi 48 manata düşýär. Günebakar ýagynyň 1 litriniň 18 manatlyk bahasy döwlet tarapyndan kesgitlenen ýeňillikli narh hasaplanýar. Hususy dukanlarda 1 litr ýagyň ortaça bahasy 35 manata barabar. Azatlyň habarçysynyň sözlerine görä 6-njy noýabrda 1-nji döwlet dukanynyň öňüne 1000 goly adam toplanypdyr. Türkmenbaşynyň döwlet dukanyndaky bu ýag sowdasy alyjylarda garşylyk töredipdir. Baran adamlar özlerine zerur azyň ýanynda gerekmejek gymmat haridiň ýüklenmegine açyk nägilelik bildiripdir. Şäher ýylady 1-nji döwlet dukanyna baranda 18 manatlyk ýagy almak üçin goşmaça şerti görüp, tas hiç kim ýag satyn almady. Gaýtam dukana ýygnanan aýallar dukan satyjysyny we polisiýanyň 3 ofitserini tutup ýenişdiler diýip habarçymyz gören ýagdaýlaryny gurrun berdi. Onuň sözlerine görä adamlar döwlet dukanynda satylýan ýag üçin möhleti geçen şireli suwlaryň gymmat bahadan satylmagyny galplyk diýip atlandyrypdyr we sowda işgärlerini halkyň mätäçliginden peýda alynmakda aýplapdyr. Öňüne duran aglawa saýarlardan ibaret topar hakyňyz ýok. Etrap alyjylar jemgyýetiniň korrupsiýon oýunlary halka agram talýar diýip gygyrdy. Dukançynyň we şu etrapça jogap berýän uçaskawoy polisiýa ofitserleriniň adamlara beren gaýtyrgysy ýakalaşma sebäp boldy. Diýip bu ýagdaýy gören şaýatlaryň biri gurrun berdi. Azatlyň habarçysynyň maglumatlaryna görä dukan satyjysy we polisiýa işgärleri ýagyň gapdalyndan has gymmat haridiň ýüklenmeginiň sebäbini düşündirip bilmändir we özleriniň alaşsyzdygyny aýdypdyr. Azatlyň habarçysy we çeşmeleri alyjylaryň baş jem bolup öz hakyny talap edenligini we nägileligini açyk görkezdenligini belledi. Adamlaryň köpdigi sebäpli ne tiz kömek ne de polisiýanyň ýardamçy topalary girip bildiler. Adamlar agzybir bolup jemlenşip biz etdik diýip duran soň etrap kanun goraýjylar ýakalaşygyň döremegi bilen bagly günäni diňe satyjy we 3 polisiýa ofitserine goýmakdan başga çäre tapmadylar. Dip çeşmelerin biri gurrun verdi. Bu ýagdaýyň netijesinde dukan wagtlaýyn işini toktadypdyr we onuň gapysy möhürlenipdir. Azatlyk radiosy Türkmenbaşynyň 1-nji döwlet dukanynda bolan bu ýagdaý barada şäheriň sowda wekillerinden resmi görnüşde tesbir alyp bilmedi. Türkmenistanda Günebakar ýagy oktýabryň başynda birden esli gymmatlapdy we ýany satuwdan aýrylypdy. 2 hepdelep Günebakar ýagynyň hiç bir görnüşi ne döwlet dukanlarynda ne de hususy sowda nokatlarynda boldy. Oktýabryň ortalarynda Günebakar ýagy gaýtadan satylyp başlandy we 18 manata duran arzan ýagyň 1 litri 36 manatdan satyldy. Daşar ýurtly ösümlik ýagynyň bahasy 68 manata çenli ýetdi. Türkmenistanyň häkimetleri ýag krizisynyň döremeginiň sebäplerini halka düşündirmedi. Saras etrawynyň ýaşaýjylary Sewitiň çägine küçük ambarlarda saklanýan müňlerce tonalyk kukurt kislatasynyň yerli ilatyň jan saglygyna ziýan ýetirýändigini aýdyp bu ambarlaryň ýaşaýyş ýerlerinden göçürilmegini soraýarlar. Türkmenistanyň prezidenti Azatlyk radiosyny ýygyderli dinleýändir diýip umyt edýär. Şonuň üçin kukurt ambarlarynyň biziň ýaşaýan ýerlerimizden göçürilmegini sorap prezidenti ýazan hatymyzy Azatlyk radiosynda eşitdirmeňizi haýyş edýär. Diýip bir näçe saraply ýaşaýjy Azatlyk radiosyny beren hatyny aýdýar. Sarap etrawyna ýerleşen kukurt önümçiligi bilen bagly deskalar we kukurt kislatasynyň daşky gurşawy ýetirýän yaramaz täsirleri barada habarlar ilkinjilik bilen Garaşy Türkmen Nokot News neşri tarapyndan üns merkezine çekildi. Neşir öz çeşmelerine salgynyp 11-nji oktýabrda we 17-nji oktýabrda çap eden aýry başga iki maglumatyny Saraf etrawyny açyk asmanyň astyna ýatan bir näçe tonalyk kukurt kislotalarynyň yerli ýaşaýjylaryň jan saglygyna ziýan ýetirýändigini habar berdi. Sarafly ýaşaýjylar hemik maddalaryň deri keselleri we demalyş ýollary bilen bagly problemalara ýol açýanyny aýdyp hem yerli häkimetlere hem döwlet ýolbaşçylaryna aýry başga şikaýet hatlaryny ýollapdyrlar. Türkmen Nokot News neşri şonda 45 adamyň gol çeken şikaýet hatlarynyň nuskalaryny çap edip Saraf etrawyna yerli ilatyň jan saglygyna gal berdi. Daşky gurşawa ziýan ýetirýän müňlerce tonalyk kukurt kislatasynyň saklawhana soraglary bilen bagly meseleleri üns çekdi. Azatlyk radiosyna
gelip boşun hatın nüsxasını adamlar öz yaşayan sebeplerini açık asmanın astyna saklanyan kukurt önümlerinin ilatın günlük durmuşuna yetiriyen yaramaz täsirleri barada hem şikayet bildirýärler. Bizim yaşayan yerlerimizden 500 metr çembesi aradaşlıkta yerleşen demiryol ulgamlarına müňlerçe tonnalyk kukurt kislotası düşürildi. Bizim yaşap oturan yerlerimizden, evin eşiklerimizden, yorgan nöşeklerimizden erwet is gelýär. Esasan arasy howadan dem alyp bilmeýär. Çağalarymız öýden daşaryk çykanlaryna gözleri aguşap, olaryň gözlerinden ýaş akyp başlaýar. Diýip yerli ýaşaýjylar Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow halk maslahatynyň başy Gurbanuly Berdimuhammedow şeýlede Türkmenistanyň mejlisine, baş prokuraturasyna, Milli Howpsuzlyk işleri we Adalet ministrliklerine iweren hatlaryny aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçylary Sarax etrawyna ýaşaýyş çaýlarynyň ýarym kilometr çembesi aradaşlykda ýerleşýän yerlere müňlerçe tonnalyk kukurt kislotalarynyň düşürilip olaryň açyk asmanyň astyna saklanýanyny tasdiklaýarlar. Üstü açık ammarlarda saklanyan kukurt kislotası Saraxdaky yaşayış çay toplumlarının yaşayıcılarının şol sanda kiçi yaşlı çağaların can sağlığına hop avandırýar. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy ýerli ýaşaýjylar sitirleýär. Habarçylarymyzyň we çeşmelerimizin teljiren maglumatlaryna görä ýurdun günortagyny gormary welaýatyna öndürilen kukurt kislotalary demir ýol arkaly Sarax gümrük geçilgesiniň üstü bilen İran Islam Respublikasyna eksport edilýär. Bu arada Türkmenistanyň prezidentiniň adyna şikayet hatlarynyň ýazylmagynyň üstünden bir aýdan gowrak wagtyň geçmegine garamazdan henüz hem jogap bolmady, hiç hili çäre görülmedi. Diýip ýerli ýaşaýjylar aýdýarlar. Türkmen Okotny ýüz neşri kukurt kislotasynyň sowdasyny ýyl teşkil käbir hususy kampaniýalaryň ýygyny çaldy. Galiberti neşir bu problemlaryň arkasyna ýurdun öňkü vice-premieri Muhammed Aýdoğduýewiň bolanyny işaret edýär. Azatlyk radiosy maglumatlar öz çeşmelerine tasdikladyp bilmeýär. Adamlar kukurt ammarlarynyň ýaşaýyş yerlerinden daş yerlere göçürilmegini haýyş edip soraýarlar. Ýöne jogapkar emeldarlar şeýle hatlara jogap bermeýärler we prezidenti wajyp meseleler babatynda habarly etmeýärler. Diýip Saraxy ýaşaýjylar aýdýarlar. Döwlet mediýasy ýurtda senagat önümçiliginiň kuwatynyň ýyllar boýy artdyrylýanyny aýdýar. Hökümetçi neşirler Türkmenistanyň senagatçylar we terekesler birleşmesine salgylanyp Aşgabat şäheriniň hemde Mar welaýatynyň golaýyna täze senagat zooloklaryny döretmegiň meýilleşdirilýänini habar berýär. Azatlyk radiosu Sarax etrawyna kukurt kislotasynyň açyk ammarlarda saklanmagy we bu ýagdaýyň yerli ýaşaýjylaryň durmuşyna ýetirýän yaramaz täsirleri barada yerli häkimetlerden resmi tesbir alyp bilmeýär. Mari vilayetinde döwlet edaralarynyň işgärleri köpçülüklerini işten çykyp iş gözleginde daşary döwletlere gidýärler. Bu ýagdaý vilayet merkezinde we etraplarynda ýerleşýän edara kärhanalarynyň tas ählisinde gözeýilýär. Bayramaly etrapynda şu günler paxta zawodunda agyz suw, gaz, elektrik, tog üçinçilik edaralarynda, öý müdirligi, lokmançylyk edaralarynda, hastaxanalarda we saglyk öýlerinde, şeýlede harby we kanun goraýjy edaralarynda işten meýletin çykýan işgärleriň sany barha köpelýär diýip Azatlyň yerli habarçylary hem çeşmeleri gurrun berýärler. İşgärler döwletiň berýän aýlyk haklarynyň hiç sada ýetmeýändigini aýdýarlar. İşten çykanlar daşary ýurtlara gitmäge finansiýarlar. Marda ilat köpçüligi Russiýa, Belarusy, Tatarstana, Gürjistana gidýär. Diýip marly çeşmeleriň biri gurrun berdi. Türkmenistan iratyň öňgörüli we şedilmelik migrasiýasyny baştan geçirýär. Büdjet edaralarynda işleýänler ilatyň maddi taýdan iň üçin gatlawy hasaplanýar. Ýyllar boýy döwletiň garamagyndaky edaralara para berip işe ýerleşmek tejribesi giňden ýöredilýärdi. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gurrundeş bolan marly çeşmeleriň sözlerine görä, käbir yerli edaralaryň ýolbaşçylary işgärleriň işden çykyp gitmegine garşylyk görkezmeýärler. Ýurtdaky işsizlik zerarly boşan yerlere işgär tapylýar. İş yeri boşasa kemdäl. İş gözleýän adam kennip özüne goňluk görýän ýolbaşçylar bar. Bir adam iş taşlasa onu öz tanışlarından, garyndaşlarından, howsarlarından işe kabul edýärler. Emma para peşkeş berip täze işe duranlaryň arasynda hem beren para pulumy öder ýaly şert ýok diýip gidýänler hem bar. Berilýän zähmet aýlyk gaty ujuýupsyz diýip marly çeşmeýdär. Türkmenistanda minimal aýlyk 1280 manada barabar bolup, Merkezi bankyň kursy boýunça 365 Amerikan dollaryna, gara bazaryň kursy boýunça 64 dollara barabar. Çeşmeler bu ýagdaýda edaralaryň ýolbaşçylarynyň arasynda hem başga iş gözlemek islegleriň artýanlygyny belliýärler. Häzir edara başlyklarynyň arasynda hem daşary ýurtlara iş gözleginde gidýän işgärlerine ýüzlenip maňa da iş bolsa aýdyň gitjek menem diýýän köpöldi diýip çeşmeleriň ýene bir aýdýar.
Adatlyň habarçylary soňky 2 ýylda bilim, saglygy saklaýyş we hatda kanun goraýjy daralarda hem tejribeli kadrlaryň gytçylygynyň dörenligini, hususan da keselhanalarda şepagat uyalaryň işini, araççylyk işgärleriň ýerine ýetirýänligini habar beripdi. Büdjet işgärleri aýlyklarynyň maşgala dolandyrmak üçin ýetmeýänligini aýdýarlar. Bankdan kredit almaly bolýanlar hem az däl. Men Ağustos idarasyny 7 ýyl işledim we işlän ýyllaryň bu aýlykdan olaýlygy zordan ýetdim. Häzir 3 uşagam bar. Men alýan aýlygym ýetmän soň her aý bergüsini bergä girip bergim dagdan açdy. Bergiden çykmagym üçin bankdan kredit pul aldım. Ulu görgü bilen men wagtyny banka kredit tölegimi geçirip bilmedim. Bank we kanun goraýjy idarasynyň işgärleri özüm işte wagtym öýüme gelip gelnimi we çağlarymı oňaýsyz ýagdaýa salyp öýü goşurymdy äkitmekçi bolupdyrlar. Meniň öýümne ähli zat köne, sebäbi bu döwlete 7 ýyl hyzmat edip işläp täze ýekeje zat satyn alyp bilmedim. Dip marly büdjet işgäri öz ýagdaýyny gurrun berdi. Jemaat gullugynyň işgäriniň azatlygy gurrun bermegine görä onuň öýünde alar ýaly goşup bolman soň bankdaky kredit bergesiniň hasabyna diýip garyndaşynyň saklamak üçin goýup giden sowadyjysyny alyp gidipdirler. Şeýle bankyň öňünde bergili bu maşgala garyndaşynyň zadyny hem aldyryp goşmaçy bergili bolup galypdyr. Biz näde bergilerimizi bermeli, alýan aýlygym iýmite ýetenok näçe çalt buýurdy terk edip bolsa etmeli we daşary döwletlerden iş gözlemeli. Bolmasa çağalaryň bu ýurtda açlykda ýaşar diýip marly büdjet işgäri gurrun berdi. Soňky döwürde işden çykyp gidýänleriň arasynda harby we kanun goraýjy daralaryň işgärleri hem bar. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan türkmenistanlylar döwlete ynamynyň galmanlygyny aýdýarlar. Döwlete ynam galmady. Biz harwalary jaý hem ömürlük berip bilmeýärler. Haçan görseň harwalaryň ýaşaýyş şertleri gowlanýar. Jaý berýär diýip wagt edýärler. Emma iş ýüzünde başgaça edýärler. Meniň başlygym jaýaldy. Gaty begenini we toý etdi. Emma pensiya az wagt galanda kemçilik gözläp başladylar we onu işden çykaryp elinden jaýyny aldylar. Çağalary ýene köçede garly. Diýip marly harby gurrun berdi. Türkmen resmiýetleri ýurt ýylatynyň migrasiýasynyň derejesini görkezýän sanlary çap etmeselerde daşary ýurt pasportyny almak üçin nowatlaryň 2 ýyla uzamagy, uçar biletleriniň gytçylygy, gury ýer terketlerinden geçýän adamlaryň akymynyň ululugy daşary ýurtlara migrasiýanyň möçberiniň artmagyndan habar berýär. Ýagdaý resmi derejede kommentirlemekden saklanýan hökümet ýylatyň hereket azatlygyny çäklendirýän düzgünleri girdýär. Dilden edilýän düzgünler ýylad üçin goşmaça dokument toplamagy, uly nowatlara garaşmagy ýaly kynçylyklary döredýär. Dokumentini düzedip uçara münmekçi bolan adamlar hatda sebäbi düşündirilmeden uçardan hem düşürilýär. Türkmenistanyň hökümeti ýaňy ýakynda 15 ýyl ara kesmeden soň ilkinji gezek yglan eden ýylad sanynda ýurtda 7 milliondan gowrak adamyň ýaşaýanlygyny öňe sürdi. Emma Sowet Soýuzy dargap döwlet garaşsyzlygyny yglan etmeginiň öň ýany 3,7 million ýylatly bolan Türkmenistanda 2021-nji ýylda ýylat sanynyň 2,8 million adamdan geçmeýänligi ma'lum bolupdy. Bu arada Azatlyk radiosyna 2021-nji ýylyň iýulunda ýylat ýazgylary barlyklar we olaryň netijelerini seljermek işlerine gatnaşan döwlet edaralaryndaky birnäçe çeşme detlapky hasaplamalara salgylanyp habar beripdi.